Türkmenistanda döwlet dukanlaryndaky uwunyň birden esli gymmatlamagyna bir hepdeden gowrak wagt boldy. Şondan bäri ilat köpçüligi ýejek çöreginiň aladasynda bolup täze nyrklara öwrenişmäge synanşar. Bu aralykda uwunyň bahasy ýurdun dürli ýerlerinde tapawutlanýar. Azatlyň habarçylary Ahal we Libap vilayatynyň dürli ýerlerindäki ýagdaý barada habar berýärler. Häzirki wagtda Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda uwun diňe täzirçilik bahadan satylýar. Emma girizýän düzgünlerini resmi taýdan aýdyňlaşdyrmaýan ýurtda ilad üçin esasy azyk önümi bolan uwunyň bahasynda hem durnuksuzluk gözeýilýär. Şu wagtda ýurdun dürli ýerlerinde uwunyň 50 kilogramlyk bir haltasyny hiline görä 125 manatdan tas 400 manat çenli nyrk aralygynda satyn alyp bolýar. Habarçylaryň söýlerine görä iň arzan uwun ýurt ýolbaşçylary Berdi Muhammedowlaryň dogduk ýeri Göktepe'de satylýar. Hökümetiň öň arzan bahadan satylan çöregi we uwuny gymmatlatmagyndan soň dukanlarda bahalar dürli boldy. Mysal üçin Ahal welaýatynyň Göktepe etrawyna we prezidentiň dogduk obasy Bawarapda 1 kilogram yerli un 2 manat 50 teňeden yerli ýaşaýjylara satylýar. Dip Aşgabatdaky habarçymy daýdar. Bu aralykda onuň söýlerine görä paýtagtyň döwlet dukanlarynda şol bir uwunyň 3,5 manatdan ýa-da 4 manat 20 teňeden satylýan yerleri hem bar. Alyjylar dukan satyjylarynyň nyrk tapawdy barada soranlaryna olar uwun öndürjüsiniň kärhananyň çykdyjlaryny hasaplap şonuň netijesini nyrky kesgitleýänini aýdýarlar. Dip Aşgabatdaky habarçymyz gurrun berdi. Bir näçe ýylyň dowamında ýurdun döwlet dukanlarynda adam başyna aýda 5 kilogramdan satylan 1 kilogramy 1 manatlyk uwunyň bahasy ýaňy ýakynda birden 3 manat 50 teňne çenli gymmatlapdy. Türkmen hökümeti nyrklaryň ýokurlanjagyny öňünden yglan etmedi we sebäbini düşündirmedi. Emma bu ýagdaý döwletiň daýhanlardan gallanyň satyn alyş nyrkyny ýokurlandyrmagynyň ýa-da gabat geldi. Şoňlar Libap vilayatynda uwunyň 50 kilogramlyk haltasyny ortaça 370 manatdan satyn alyp bolýar. Uwunyň gymmatlamagy çöregiň bahasynyň hem ýokurlanmagyna getirdi. Husus dukanlarda we bazarlarda satylýan çörek biraz gymmatlady. Bahalar tapawutlanýar. Çöregiň agram hem üýtgedi. Öňden 5, 10 we 15 manatdan satylan çörekleriň öňkü bahasy saklanan halatyny olar ýukarly we tas 2 hisse kiçerli. Käbirleriniň hili hem üýtgedi. Dip Libapdaky habarçymyz 22 fevralda gurrun berdi. Onuň söýlerine görä käbir döwlet dukanlarynda buhanka çöregi öňkü bahadan satylýar. Ir sagat 6-da gysga wagtda satylýan buhankanyň bahasy 50 teňe. Bu aralykda Libap vilayatynyň owalarynda un satylmaýar. Ýaşaýjylar henidem özleriniň ozalky aýlara degişli un paýlaryna garaşýarka, yerli resmiler un söwdasyna degişli planlary ma'lum etmekden saklanýarlar. Yerli habarçylarymyz bilen gürleşen dukan işgärleri bolsa, unyň täze bahasynyň özlerine entek aýdylmanlygyny we onuň döwlet tarapyndan kesgitlenmegine garaşylýanlygyny aýdýarlar. Unyň 250 çöregiň 150% çemeti gymmatlamagy 10 fevralda belli boldy. Munyň bilen dukanlaryň öňündäki nowatlar hem aýryldy. Döwlet dukanlarynda un çöregiň ýyllar boýy adam başyna çäkli mukdarda satylmagyna we köplenç hiliniň pes bolmagyna garamazdan oňa hyrydar köpdi. Türkmenistanda arzanrak çörege mätäçlik çekýän ilat köpçüligine uwunyň birden gymmatlamagy garaşylmadyk zarby boldy. Azatlyň habarçylary un çöregiň gymmatlamagynyň bahalaryň durnuksuzlygynyň we häkimetler tarapyndan hiç hili düşündürüş berilmezliginiň ilata uly zarby urýanlygyny garyplaşýan halk köpçüligini umytdan we haldan düşürýänligini belleýärler. Şu günleri howanyň sowmagy bilen Balkan welaýatynyň dürli sebäplerine gaz basyşynyň kesilmegi, elektrik energiýasynyň öpçünçiliginiň kesilmegi ýaly hadiseler ýygymlaşyp başlady. Pazartyk radiosynyň habarçysy 21 fevralda sebäpden maglumat berdi. Balkan welaýatynyň Türkmenmaş şäheriniň 4 etrapçasyna şeýlede Türkmenmaş etrawynyň ilan tarasyna Janga adlandyrylýan Türkmenmaş şäherçesini we Aktaş şäherçesini elektrik energiýasynyň kesilmeginiň ýa-da köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýokurky gatlaryna ýerleşýän kwartiralaryň suw üçünçiligi peselýär. Tok bolman soň nasoslar işlemeýär. Ýokurky gatlara suw çykmaýar. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Üçünçiligiň kesilmegi Türkmenistana soğuk hava akımının aralaşýan günlerine bolup geçýär. Ma'lum bolşýaly 16-17 fevralda ýurdun dürli sebäplerine howanyň temperaturasy duýdansyz peseldi. Ondan öňki fevral aýynyň 1-nji ýarymyna ýurtda maýyl hawa hökm sürdi.
Meteojurnal neçirine göre 16 fevraldan başlap Türkmenistany, Gazagystanyň üstü bilen gunumatar sibirden sowuk howa akymy aralyşyp başlady. 18 fevralda Mara welaýatynyň günorta sebitlerine güýçli gar ýagdy. Şol güni Balkan welaýatynyň Gyzlarbat etrabyna ýerden garyň galyňlygy 10 santimetre çenli barp ýetdi. Balkan we Ahly welaýatynyň käbir etraplaryna da gar ýagdy. Bradyň 17 fevralda Türkmenabad şäherine doly ýagdy. Ýollarda sürçöklük emele geldi. Azatlyk radiosynyň habarçylary Gunumatar Balkan welaýatynyň Türkmenabad şäherine we ýanaşyk ilatly ýerlerde sowuk howa akymynyň arasyna elektrik energiýasynyň we tebii gazyň öpçünçliginiň peselýänligini habar berýärler. Kenar ýaka şäherde giýjelerini 6 gradusa çenli soğuyan howa kamala 15 gradus sowukýarly ýylýar. Beton panellen yasalan köp gatly jaýlaryň içi kamala et saklanýan soğuduculary çalym edýär. Iqtim oturdurmadyk äpişkelerden sowuk geçýär. Bu hem adiýaly sowuk howada elektrik we tebii gaz üçinçiligi ýygydan kesilýär. Şonuň üçin tok peşlerini hem ulanyp bolmaýar. Gaz bilen hem ýylanyp bolmaýar. Tipir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli gaz üçinçilik edarasynyň bir hünärmeni hojalyklary adatdaky meşberlerde tebii gazyň iberliýänligini, ýöne sowuk howa zerarly yerli ýaşaýjylaryň gazdan has köp peýdalanýanyny aýdýar. Gaz kada boýunça berilýär, ýöne talap 5 hisse artdy. Biz näme edip bileriz? Hojalyklara berilýän gazyň göwrümini artdyrsak, geçirjiler çydamaz. Diýip hünärmen aýdýar. Elektrik energiýasy bilen üçinçilik edarasynyň hünärmenleri hem talabyň ýokarlanmagy sebäpli transformatorlaryň çydamaýanlygyny, ýygy-ýygydan näsazlyklaryň ýüze çykýanyny aýdýarlar. Adamlar şular ýaly pursatda, meselem, ýaşaýyş jaýlarynyň diňe bir otagyny ýyladyp, oňuşmagyň deregine gaýtam öýlerde elektrik energiýasy bilen işleýän enjamlaryny, tok peşlerini işledip öýlerini ýylatmaga çalışýarlar. Netijede transformatorlara agram düşüp tutuşur giýje toksuz galyp bilýärler. Biz näme edip bileriz? Adamlara da düşünýär, ýöne olar hem bize düşünseler gowy bolardy. Diýip elektrik energiýasy bilen üçinçilik edarasynyň işgara Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Bu aralykda Aktaş şäherçesiniň ýaşaýjylary tebii gaz bökdönçligi zerarly hojuluklardaky ýylydyş gazanlaryny odun ýakyp ýylatmaga synanýanyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň köp sanly ilatly ýerlerine hususan çet obalarda könülşen infrastruktura deskalarynyň peýdalanýar. Adatdan daşary howa şertleri şäher we oba ýerleriniň tok, gaz hemde suw bilen üçinçiligine agram salýar. Goňşy ýurdun prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň golaýda Magtumul Pragynyň 300 ýyllyk ýübileyini şu ýyl Özbegistanyny döwlet we umumhalk derejesinde uly dawara bayramçylyk kökmünni bellemek barada çykaran karary türkmen intelligensiýasynyň arasynda olarky we häzirki dörejilik erkinligi barada edilýän gurrunlary özara pikir alışmalary has hem gyzdyrdy diýip ýerli synçy habar berýär. Onun sözlerine göre Özbek prezidentinin kararını Magtumul Pragynyň diňe türkmen halkynyň beýik akyllar şahiri bolman, onun eserlerinin gadyr gymmatynyň her bir özbek maşgalasynda hem bilinýänligini bellemegi türkmen intelligensiýasynyň wekillerini uly hoşarlyk döretdi. Bu mesele boýunça pikirini paýlaşan medeni diýişgärler, adaty ýaşaýjylar, Türkmenistanda ýaşaýan etnik özbekler iki ýurdun arasyndaky medeni gatnaşyklaryň ösdürilmeginiň diňe peýda berjekdigini aýdýar. Bu habara ören begenim biziň akyldar şahyrymyz Magtumul Pragynyň ähli goşgusy diýen ýaly dogonluk özbek halkynyň bagşylary tarapyndan aýdym we gazal edilip aýdylýar. Diýip ýakynda heýkeller meselesinde pikirini paýlaşan Aşgabatly morlum saatçylyk mektebiniň işgary aýtdy. Ýönül beýleki bir tarapdan türkmen hökümetiniň şunuň ýaly ruhy miras we gymmatlyklar meselesinde hem gözi ilerlik iş etmeýänligini öňe sürýär. 2024-nji ýyl Türkmenistana pähim paýhasy many Magtumul Pragy şugarasyna geçirilýär. Ýöne bu sözler Gurbanly Berdimuhammedowyň adynyň çap edilen goşga degişli. Şol bir wagtda bu meselede iş ýüzüne halka ýakyn, halkyň göwnünden turaýjak we adajyk bolsa da ataly ogly Berdimuhammedowyň propagandasyny peseltjek çäreler geçirilen ok. Bu beýle diýdimzor rejimle mümkin emnäl. Diýip Aşgabatly morlum aýtdy. Daha soňky medeni öýleriniň birini işleýän raýatyň anonimlik şertini aýtmagyna görä, bu ýyl Magtumul Pragy ýyly bolsa da näme üçindir Pragynyň dörejiligi barada gurrun edilende hem arkadagy we serdary öňmek talap edilýär. Bu bir akla sığmajak ýagdaý. Käbir yaranjaňlara seresen goýa
Pragynyň döreden eserleri hem Hutberdi Muhammedowlaryň aladasy bilen dören ýaly. Dip medeni dişgäri Türkmenistanyň ýaranjagylygyň görülmedik derejelere baryp ýetenligini, bu ýagdaýyň milli şahyry siýasatdan, döwlet propagandasyndan aýratyn, ýokary uruhy welentlikde saklamagy hem päsgel berýändigini aýtdy. Türkmenistanda ýaşaýan etnik özbeklaryň wekilleriniň ikiçak gurrunçylykda aýtmaklaryna görä, Pragynyň dörejeligi özbek halkynyň diline, kalbyna we dünýä garaýşlaryna ören ýakyn. Şu sebäpden goňşy Özbegistanyň prezidentiniň bu karary biz üçin bolmaly we hut ýerine düşen bähwetli karar diýip synçy bilen gurlaşan ýerli özbek aýtdy. Kerkide ýaşaýan özbek sagandasynyň sözlerine görä, Mawtumul Pragynyň goşgalaryna düzülen özbek folklor aýdymlary bugünkü günde diňe bir Türkmenistanyň toýlarda däl, eýsem goňşy Özbegistanyň we Gazagystanyň hem hormat bilen ýerine ýetirilýär. Garşydaky we termezdäki garyndaşlarymyz her bir toýda barada bagşylardan Pragynyň sözlerine döredilen aýdymlary aýtmaklaryny soraýarlar. Bu olar üçin milli däwe öwürlüpdir diýip ýaş saganda ikiçak söhbetdeşlikde aýtdy. Özbegistanyň Mawtumul Praga uly hormat goýulýar we bu ören möhüm mesele. Ýöne Türkmenistanyň özbek şahirlerine, umuman özbek halkynyň medeniýetine kän hormat goýulanok. Munyň sebäbi näme diýip Magdanlyda bir mektep muallimi bu sonra okuwçylaryň edebiýat muallimlerine berýänligini görüň berdi. Magdanlyda ýaşaýan etniki özbek muallimler hem öz aralarında çağalaryň şu hili sowallary berýänligi barada görüň edýärler. Aşgabatyň iş ýüzünde dostluk, milletary doganlyk, humanitar we medeni hyzmatdaşlyk meselelerinde açyk we ynsanperwer hereketlere taýýar däldiginden lapy geçip bolýarlar. Dip howpsuzlyk aladalar sebäpli anonimlik şertinde gurlaşan muallim aýtdy. Türkmenistanda bolsa özbek medeniýetiniň wekilleri aňyrda dursun, hatda şu ýurtda özbek milli adlygynyň ýaşaýanlygy we olaryň köplük bolup ýaşaýan ýerlerinde öz dillerinde bilim almak hukugynyň bardygy hakynda hem kelam agyz söz aýdylmaýar. Dip adatlygyň söhbetdeşi ene dil meselesiniň her bir millet we etnik adlyg üçin möhüm mesele bolup durýanlygyny ýatlatdy.